Kapıdan hiç kim girmelilerdir. Hemmemiz ala dediye. Näme bolsa boluvermeli. Mene hiç zaten bolmadım ka diýip pikir edýän. Angarçandyň adamlara garawulçylyk edýärler. Eger jey bu ýere gelýärse Angarçandyň kellesini alar. Sen näme kelleň işden okmy? Sen yapık kapyny garawullaýarmy? Şu ýerde dur. Hiç kim bu ýerden geçmelilerdir, eşitdikmi? Näme boldy? Erwet zat bolasy ýok. Hökman bir zatlar bolar. Jey gat howplu oglan. Hey, bäri gelýän. Bol çaltyrak gel. He, bir zat boldymy? Yok, bolan zat yok. Hemme zat gowy ýöne erti näme boljagy belli däl. Şeýlemi? Hadi gel bärik. Hiç korkma, men ýanynda. Gerek bolsa bu kurdamyzy möýläbiler. Näme? Şerap, viski, rom, bir de ýem dağıttık. Senin bileýsin bu kurdamy öldürsem kän bizi. Ay, bir hille. Yok, hiç kim bilmez. Men sen ýanyňa giýewimizi urador. Anana hiç kim Ay, bilmez. içesim gelen oklay. Ay işedin gelmese onu aydarsın. Ol işlep yalvar başlar. Yöne sen gayrat etdi. İç koyver näme? Bolýanlarda. Men häzir onu sen ýanyňa uradan garaş. Häzir gelýän. Ey giýew, hani bärik gel. Ha? Bärik gelýän. Sen maňa gulak as. Gyýgyrmasana how. Hiç adam bolanok. Gyýgyrma diýen ütköşük bolan zat ýok. How düşünäý maňa. Näme boldy? Ýigdimiz bara, şoň aşgadan işläno. İçi geçýärmi, näme? İçi Geçýärmi? geçýär. Dorsono how, içi geçýär diýen oňa hajatkana gerek. Şuma soýadyry düşýärmi? Çydap bilen akmy. Nädip çydasyn? İçiň eşde çydap bolanowa. Ol menden utanýar barsana. Bar men seni iýerer ni Näme baýtdym. side gördüň akdyga? Ay men nädip gideýin? Bir topar ýaşul aýarlar bar. Sen bolsa özüň ýaşuly. Olar sen diýeni ederler. Ol sen diýene razy bolmaz, ýöne senen hökman hajatkana girer ýalet. Birden bir zat bolup maskara edäýmesin o. Nikah wagty. Düşündiň dämi? Hani bar. Giýew ýör hani. Ay, ýok, gitjekde. Ýörsün hani, ýör. Başmat gitmeden soň giýiş bolaýmasyn. Hiç kim işlat bilmez giýew. Men aýdanym bilen bol, arkyn bol. Aýdan men diýenim bilen bol. Hadi ýör birden giýjäk alaýmy. Ana, hoýerik. Bir ýerde gelişikse de, onsoň bir topar aýallar bar. Bulundy näme? Muny hemmeleri mi diýär? Hemmeler? Howa, bidem muny her gün ýerden edýär. Ana naýmaňa. Han durentek. Aýallara bir gyra süýüş diýäňde, gyssaglýagdaýda. Ýörün gapdala Çaltırak. geçelim. Bolun çaltyrak. O ýerde suwam bar, hemme adam bar. Bärde özüm duraryn. Ay, siz meň bilen girecek dälmi? A men näme şeýrek? Ýollaşyp borsaňyz da. Gel girsen ay gir. Ne hile adam aybi? İçi katap diýen. Siz därdi basıl. Ýigdimin nerede? Inni gelmeliýsene. Yer bolýa. Siz onu garawullaýarmy? Lakshmi Devi size garaşýar. Adajyk garaşyň, ýigdiň içi ağır ya. Bolmasa bir dadyň üstünden maraýmalyň. Berdi men durýan. Siz bolsa gidin. Lakshmi Devi size nahar hanyna garaşýar. Olu hormat bilen garaşýar. Şundan gönüksem taparynmy? Eliňizi göberip gitseňiz taparsaňyz. Baran. Näme diýäň? Oğulcuğum, sen nerede? Hani sen tayin mi? Näme o? स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु स्वाहा गणानत्वा गणपति गंगवामहे प्रियाणत्वा प्रियपति गंगवामहे निधीनत्वा निधपति गंगवामहे वसु मम आहमजानि गर्भधम्मा त्वमदासि स्वाहा. Otur baydam, otur. Mollamy da ýökteken. Gel oğlum, otur. Suryanarayan स्वाहा. Om imam deva asapatakum
Vadam Mahte, Kshatraay Mahte, Jaishaay Mahte, Jana Raja, Indrashendraya, Imama Mukhe, Putra Mukhe, Somo Raja, Hanigidin kakası. Ondan akbata alın. Tadeva laganam, Judinam Tadeva, Tara balam Chandra balam Tadeva, Vidya balam Deva balam Tadeva, Lakshmi Pade Yoga Subrami, Lavaste Feredin bıcay. Nikamoncug'un taşla diye sana hav. Saklan sana, bu da atlara koşulmalı. Koy Angar Çağ'ın ölçüsün. Fered, sen oğlun men ağtımı öýlenmek için bu yere gelipdir. Şunu sen erkekliğin. Hani on soňam Angarçan beren sözümne durya diýedinle. Egerde şu diýilýän zatlar çyn bolýan bolsa, onu öz oğlun kellesini al. Şakti, Baliram, siz neyme karışıyorsunuz? Kaka entegemsiz bu ayalın maksadına düşünmensiniz. Bu tomoşanı ol toy tutmak için neden o ahiri. On niyeti kakası bilen oğullarının bir-birinin kanına karşın görmege. Men bu yere sizi yeňmek üçün däli hakikat aýtmak üçün geldim. Men ona öýlenmegem islämi ok kaka. Anjeli, sen meni bağışla. Öňküýdek sen toýuňa kakam päsgel beripdi. Bugün bolsa men öz kakamyň ganyna galyp seni hiç haçan bagtly edip bilmen. Kakamyň ak patasy bolmasa bagtly bol bilmez. Taklan. Dakoňa nikamoncugny. Näme eşden okma dak diýilýär. Diňe kakamyň razylygy bilen. Men kakamyň pikirini gowulýan. Dak diýen. Eger sen Angarçandyň ogly bolýan bolsaň, oňa nikamoncugyny dakarsyň. Alyň oň elinden monjugy. Getir berik. Kamoncugy menne. Giýew, gaçyr aýmagyň elinden. Hana, olar yerinde dura. Alberik. Bu menki. Ewe. Yok bolun berden. Hanha ol, hanha. Ýerde. İnha ol, inha. Taptım. Taptım. İni. Ana taptım. Taptım ahiri. Taptım. Jey. Men kakam ýaly bolup maňa laqatçak bolýamyň. Ýigrenji, utançsyz. Ýok bol şu ýerden. Nikamoncugyny ber. Näme garaşýaňyz? Näme garaşýaň tutuň. Tutuň onýan, tutuň ahren.
Jey, geliverin. Geliverin. Gel diyen ho. Aa! Ala yukarıda. Hiç kimi golayına getireymen. Moncuk kaçaysa bölük edin onu. Nikah moncuğu olmasa toyuma olmaz. Ne yazıkta? Tutun onu. Tutun onu, tutun. Tutun onu. Tutturmak onu. Tutun Ana, diyen. saklan onu, saklan. Tutun saldırak. Hana ol, hana. Tutun. Tutturayman. Evinden mi ol, hana? Biz öz namusumuzu gorarız. Men ağtığımı öýlenmediňiň biziň barymyzy öldürmeli bolsun. Yok. Haçan haçeli düşman olup yaşamalı yine can. Baharını unudun maňa akbata verin. Akbata vermeteňizem iň bolmanyna bizi bagşlaň. Biz bu ýerlerden uzaklara göçüp gideriz. Siz hiç yere ümitmerdiňiz. Gelin märik. Kakam size. Akbata verir. Gopi, bizde häzir mümkinçilik bar. Gel kakamy başaýyp oň akpatasyny alaly. Biz gelli kojaýyn. Ayarları giyirmek kadagan. Hana ullam yanma gelin. Filmin rejissörü Priya Darshan. Filmde surata düşenler Akshay Khanna, Karina Kapoor, Sunil Shetty, Paresh Rawal, Jackie Shroff, Amrish Puri ve beylekiler. Film Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerliğinin Kino Video Hizmet Birleşiğine tercüme edildi hem de ses verildi. Tercümeçi rejissör Anam Muhammed Kurbanov,
redaktori Jumanadar Alov, ses operatoru Gariyagdy Muhammed Niyazov, terjimeden Qurbanul Makenova. Türkmen diline ses vermeye gatnaşan artistler Batır Çariyev, Muhammed Bekiyev, Yeniş Yazmuradov, Muhammed Kulu Kasimov, Bayram Kerimov, Maksat Hıdyrov, Näzik Qurbanova, Gülün Täşliyeva, Gülşat Tahirova, Maya Annayeva, Akmurat Mergenov, Quradyelli Durduyev, Farı Sariyev, Merdan Khan Nurduyev we başgalar. Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerligi Hindistan'ın Türkmenistan'daki ilçihanasyna öz minnetdarlygyny bildirýär.